Salam kadrlı tomaşaçılar. Yayılımda Ceyhun Kreativ. Biz sizin efliğinize kanalımızda hoş gördük. Bugün biz şehrimizin en bir güzel yerlerinin birinde yerleşen Döwrabap diýen ve Sowda merkezine geldik. Bizim bu yere gelmemizin maksadı Döwrabap diýen ve Sowda merkezinde iki tane Kamil restoran, Şeýlede Coffee House var. Biz olaryň ikisini deňeşdirip görer, Şeýlede olaryň haýsynyň en gowlygyny size getirer. Gelin ne bolsa Sowda merkezinin içine girelim. Gadırlı tomaşaçılar, ine de Döwrabap Sowda merkezinin 3-nji gatynda Kamil restorany Şeýlede Coffee House ýerleşýär. Gelin ne bolsa ol ikisini deňeşdirelim. Olaryň mehmanlara nähili hyzmat edişlerini, nähili naharlarynyň, işte açarlarynyň, Şeýlede sowuk içkileriniň barlygy bilen tanyşyp bolarys. Pideler, pizzalar, ikinci naharlar, pastalar, kebaplar. Gelin gowsy işgärleriň özünden soraýalyň. Mümkin mi? Özüňiz bilen maslahat berip bilersiňiz. Кофедан хотите сладкого, то макачино есть у нас. Makachinodan. Макачино? Hawa. Dogry emaysam, makachinonyň nämelerini tek özüm bilemem. Sağ olun. Daşından her şeyle o odanı görünüyor. Tağım neydi ki? Katı gol geldi. Gelseniz sokmaz size de maslahat veriyor. Gadırlı tomaşaçılar, Coffee House meniňe göwnüme ýarady. Gelin gowsy biz bu ýerde oturan mehmanlarymyzdan sorak görelim. Olaryň göwnüne ýaradymy ka? Gelin gowsy gyýlaryň ýanyna baralyk. Salam gyýlar, mümkinmi? Gowmy ýagdaýlaryňyz? Işläňiz açyk bolsun. Gyýlar, biz bugün döwrejlik toparymyz bilen ýazgy etjek. Men şu ýerdäki Kamil restoran, Şeýlede Coffee House ýazgy etjek. Ine meniň pikirime görä bu ýeriniň görnüşi, Şeýlede tagamlary meniňe göwnüme ýarady. Evet, Sizin göwnüňize ýaradymy? Birinji gezek gelişiňizmi? Yok, bir kere geldik. Tuvalim. Geldik. Sizin pikiriňiz boýunça näme? Güzel. Göwnüňize ýaraýar. Mehmanlarymyzga göwnüne ýaraýar. Sağ bolun gyýlar, işläňiz açyk bolsun. Ine Coffee House'a synadyk. Gelin ne bolsa Kamil restoran synadyk. Ine gadyrly tomaşaçylar Kamil restoranına geldik. Gelin ne bolsa bu Kamil restoranynyň naharlary, işte açarlary, Şeýlede umuman mehmanlara hyzmat etişini görelik. Salam. Bugün görýän sizde bayramçylyk bar etken. Özüňiz näme naharlar maslahat berýäňiz? Etler, satan tavuklar, et kari sos, et tayski sos, Nugget satry. nugget satayım. Hawa. İçmeden sakız ederiz mi? İçmäge qara çay. Karaçay. Hawa. Hyzmat etişlere gaty gowy. Gelin gowsy naharymyz gelýänçe bu ýere gelen mehmanlaryň söhbetleşip bolalyk. Hani ol ýerde 3 tane awdan jagylar, gelin olar bilen söhbetleşip bolalyk. Salam gyýlar. Salam. Otursam bolam?
Gomy adaylaryňyz? İşleriniz açık olsun. Sağ olun. Adyňyz näme? Men Kumay. Ben güzel. Ben Şakide. Tuğalama. Bir ýerde okaýaňyzmy? Hawa men Liwa vilayetindäki Seyitnazar Muallim institutyna okaýan. Tuğalama. Geljekki muallim. Hawa nesip. Gyza birinji ýere gelýäňizmi? Yok, öňden näram gelýäs. Öňden näre gelýäňiz. Ana hallar nähili? Naharlaram süýji, tagamly, bide ýaraya. Göwnüňde ýaraýar. Gattalak kofe hawsa bar gördüňizmi? Hawa o tagam bar gördük, o taýda da iýipçe oturýar, ýene Kamil restoranda da hasam ýaraya. Bu yer hasam gowy. Hasam gowy. Tuğalama. Hizmet edişlerim, seyredişlerim. Garat bolda emnelerdik. Sağ olun gaýdar, işleriniz açyk bolsun. Aha, bu yerde VIP otoglary bar. Belki VIP adamlar üçindir. Näme üçin men o taýda oturdum? Gelin gowsumyň içini hem görelim. Gatawadan interiorlar. Bu yerde PlayStation bar eken. Oynap görelim. Harmaniyerme. Meniň oýnum däl. Gelin bolsa o çetdäki VIP komnatlara hem görelim. Sağ olun. Bu yerine hizmet etişýän tagym hem süýjümkä? Gelin onu barlalyk. Kamil restorandan idim, Coffee House'dan hem içdim. Gowsy näme dil bilýäňizmi? Ýaňy başta gelen wagtynda birinji gatda men buz gaýmak gördüm. Şondan ýesim gelýär, ýürüň. Onam da atyp görelim. Mehmanlarımız hem gelipdirler. Selam. Maňa iň süýji, iň gowy bol gaýmakdan. Gadry tomaşaşylar, ene ýaňy Kamil restorany şeýlede Coffee House'a girdik. Elbetde ikisiniň hem ören gowy amatly ornaşdyrylan şeýlede döwrewap dizaynda görnüşde gurulypdyr. Iň esasy hem ören ajaýyp hemde süýji tagamlary bar. Ýa men administratordan soradym, elbetde siziň ähliňiz üçin hem eltip berme hyzmat hem ýoly goýulan. Munyň üçin ekranynda görýän belgiňizde jaň edip bilersiňiz. Şeýlede ören amatly ýerde ýerleşen Kamil marketiň ören gowy ýerine ýerleşen Coffee House'am gelip istenlik wagtyňyz, istenlik görnüşdäki kofeni şeýlede boz gaýmagy alyp bilersiňiz. Gadyrly tomaşaçylar, ine şunuň bilen Jehun Kreativ öz işini geçirip gutarýar.
Bu videomuz hem sizin göwnüňizden turur diýip umyt etýäs. Biziň kanalymyza agza bolun. Bu videomuz barada öz pikirleriňizi, beýlekleriňizi beýan edin. Biz bolsa sizden hoşal bolars. Şeýlelikde biz siziň bilen köp wagt däl, az wagt hoşlaşýar. Indikede görüşýänçek bolsa hoş wagtyňyz.